Musulmanların mukaddes hasaplayan Ramazan ayının dowam edýän şu günlerinde Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları meçitlere barýan raýatlara gözegçiligi güýçlendirdiler. Aşgabatyň meçitlerinde howpsuzlyk işgärleri tarapyndan aşa dindar hasaplanan raýatlar soragy çekilýär. Olaryň käbirleriniň atlary gara sanawa goşulýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18 martda paýtagtdan maglumat berdi. Şu günler paýtagtyň meçitlerinde ýörite gulluklar raýat we polisiýa eşigindäki ýüzlerçe işgäri bar. Olar üçin şu günler ýurtdaky aşa dindarlary göz astyna almak üçin amatly pursat bolýar. Gündizlerde agyz beklen dindarlar akşam çağı meçitlere jemlenip taraba namazyny okuýarlar. Howpsuzlyk işgärleri olary synlap arasyndan aşa dindarlary gözleýärler diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Howpsuzlyk işgärleriniň aşa dindarlary nädip kesitleýändigini anyklamak başartmady. Ýöne aşa dindar hasaplanan raýatlara ertesi gün jan gelýär we olar bellenen ýere söhbetdeşlige çagyrylýar. Etraf polisiýa bölümine ýa-da jemaat ýaşaýyş şaý ulanyş bölüminiň jaýlaryň birinji gatyndaky nokatlaryna çagyrlayan raýatlar soraga çekilýär. Olardan esasan şu soraglar sorulýar. Haçandan bäri namaz okuýarsyň? Namaz okamagy kim ünledi? Ady, familiýasy näme? Onun özü hem okuýarmydy? Ol başga nämeleri ünledi? Dip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Ýörite gulluklaryň işgärleri soraga çekilen raýatlardan merhumyň 3-nü, 7-sini we 40-ny belleýändigini ýa-da bellemeýändigini hem soraýarlar. Eger olar Gurhanda bulary bellemeli diýilen zat ýok diýip jogap berseler, onda howpsuzlyk işgärleri olary Wahhabizmde aýplaýarlar. Bu raýatlar gara sanawa goşulýar, olaryň sakkaly bar bolsa syrmagy mejbur edilýärler diýip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Habarçymyz meçitdäki howpsuzlyk işgärleriniň türmeden boşap häzir dine ýykyn edýän, namaz okap agyz bekleýän adamlary köpçüligiň içinde kemsidýändigini hem aýdýar. Jenaýat edip türmede oturup çykyp indi sakkal goýberişip molla bolan bolýarlar diýip polisiýa işgärleri hemmelere eşdirip gyýgyrýarlar. Olaryň gaharly garaýşlaryna we dindarlaryň ýüzlerini alyp duran pursatlaryny ýyg-ýygdan şaýatlyk edýärsiň diýip yerli ýaşaýjy belledi. Azatlyň bu ýagdaýlar barada Aşgabatyň häkimetlerinden, şolsanda Milli Howpsuzlyk Ministrliginden we polisiýa müdirliginden telefon arkaly tetwir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Habarçylarymyz we ýagdaýlardan habarly yerli synçylar häkimetleriň bu çäreleriniň şu ýyl Ramazan aýynda agyz bekleýän we meçitlere barýan adamlaryň sanynyň geçen ýyllar bilen deňeşdirilende göz görtele köpelen mahalyna gabat gelýändigini aýdýarlar. Olar hökümetiň bu ýagdaýlardan dalanýany meňdeýändigini hem belleýärler. Iqtisady krizisin giň ýaýran işçiligiň, azyk gymmatçylygynyň, syýasy doňoklugyň we üzüňlügiň dowam edýän döwrüne ilat haraý gözläp Allah we dini ýykyn edýär. Ilat harasyna hökümetiň içerki we daşarky syýasatynyň gelejegine bolan ynamyň gaçmagy we ruhy boşlugyň döremegi bilen meçitlere tarawa namazyna barýan ýaşlaryň sany hem köpeldi. Bu ýagdaýlar hökümeti durnuksuzlukdan howatyylanyp alada goýýany meňdeýär. Dip yerli synçy anonim şertde gurrun berdi. Aşgabatyň howpsuzlyk işgärleriniň meçitlere barýan raýatlara gözegçiligi güýçlendirmegi Lewabyň häkimetleriniň ilaty agyz beklemegi, arkadagdan görelde almagy çagyrýan mahalyna gabat geldi. Daşowul prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýakyn günlerde etjek saparyna taýýarlanýar diýip Azatlygyň yerli habarçysy habar berýär. Adatça bolşýaly döwlet başçysynyň öňde duran sapary barada resmi maglumat berilmeýär. Bu sapar onun Lewap vilayatyna baryp Köýtenlag etrafyndaky sement zawodynyň ikinji tapgyrynyň açylyşyna gatnaşmagynyň ýa-da gabat gelýär. Dep bolşýaly Türkmenistanyň prezidentiň sewitler edýän saparlar gatnaşýan dawraly çäreleri ýyllar boýy dowam edýän mejbur zähmet. Büdjet idaralarynyň işgärleriniň köpçülikleýin arassaçylyk işlerine çekilmegi, aýdy mysal tans toparlarynyň, teatr işgärleriniň we okuwçylaryň gatnaşmagyny şowhun şagalan bilen utgaşýar. Adamlar hiç şeylik goşmaçy tölenmezden öz geymeşiklerini, köçeleri, howa menleriniň töwereklerini, prezidentin geçecek yerlerini arastalamak, ot çöpler çapmak ýaly tot-todanly işlerde ulanýar. Ýöne işlerini ýitirmekden gorkup, şeýtlerini çykaryp bilmeýär diýip
adatlyga uguşan habarlarda aýdylýar. Aýdylmagyna görä prezident Ruhwelend etrawynyň çägine urulan mescidiň açylyş tawarasyna vilayet çäginden geçýän halkalayın elektrik ulgamynyň işiniň bir tapgyrynyň açylmagyna gatnaşar. Şeýle-de prezidentin vilayet ýaşaýjylaryna taksi ulaglaryny kiçik we uly awtobuslary sowgat etmegine garaşylýar. Olar habar berilýär. Lewapda hem prezident saparyna gabat ilaty 200 semesi awtobus sowgat berilipdi we adatlygyň habarçysy olar tewitleri berilen ýüzlerçe awtobusyň ençe maýlap avtoparklarda boş duranlygyny habar beripdi. Mundan başga prezidentin saparyna gabat Bollumsal etrawynyň çägine urulan uly kärhananyň açylmagyny, howa menziliniň golaýyna urulan köp gatly ýaşaýyş şaýlarynyň toplumlaryň ulanmagy berilmegine garaşylýar. Ýöne belki-de howpsuzlyk aladalar sebäpli prezidentin bu dawaralaryň anyk haýsylaryna gatnaşjakdygy gizlin saklanýar diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti adatça sewitlere uçorly baryp etrap ýerlerini dik uçorly siýahat edýär. Bu golaýda Lewap sewitinde hem şeýle boldy. Daha soňra habarçymyzyň öz çeşmelerine salgylanyp ýazmagyna görä, garaşylýan saparyň öňü syrasynda Bollumsal we Ruhwelend etraplaryna täze dik uçor meýdançalar guruldy. Ruhwelend etrawynaky Anandar çeşmeýiniň aýtmagyna görä, dikuçor meýdançasyna düşenmek üçin zerur bolan asfalty tapmak gaty kyn boldy. Tutuş bir vilayetde 100 kvadrat metr yer üçin asfalt tapmak uly alada boldy, diýip anonimlik şertinde gurlaşan hünärmen aýtdy. Belent mertebeli mehmanyň şu hepdäniň 3-nji we 5-nji günler gelmegine garaşlýar. Mescidiň açylmagy bilen her ýerde agdaçar sadakasy berilmeli. Bu sadaka gatnaşjak adamlaryň 3 arkasy öwrenip sanawy taýýar edildi. Sadaka gatnaşan adamlaryň geýjek geýim eşigi, oturjak ýerleri we beýleki etika meseleleri bilen ýürütip belenen rejissýorlar meşgullanýar, diýip yerli hünärmen aýtdy. Türkmenistan özüni dünýäwi döwlet diýip atlandyrýar. Şol wagtda ýurtda döwlet serýistesine gurulýan we düşen bahasy açyk aýdylmaýan din deskalaryň sany ýygyderli köpelýär. Adatlygyň habarçylary geçen ýyl Lewagyň dolanýyş merkezinde 2020-nji ýylda açylan mescidiň gurulşynyň käbir jikmejikliklerini anyklamak başardylar. Maglumat üçin aýdylsa, Lewap mescidiniň dewi 2015-nji ýylyň tomsunda tutulupdy we ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar onuň gurulşynyň nazarda tutulan wagtyna tamamlanmagynyň öňüne aldy. Bu hili ýagdaýlaryň Balkan, Ahal, Mars sewitlerinde gurulan ul mescitleriň gurulşyna hem ýüze çykanlygy, netijede ilatdan, telekeçilerden mejbur meýlekin ýagdaýda feriste toplanan halatlarynyň hem bolanlygy habar berilýär. Döwlet ýetirliginiň häkimetli wagt prezidentiň gatnaşmagyna açylýan binalaryň tutyan meydany, içine yerleşik adamların sany hakkında maglumat berip, olary ýurtdaky ýokary depginli ykdysady ösüşiň delili hökmünde görkezmäge çalışýar. Ýöne soň esasan boş durýanlygy aýdylýan mehmanhanalar, mescitler, köşkler, niýetlenen kuwatlylygynyň has pes derejede işleýän kärhanalar, hususan ýapylýan iş orunlary barada maglumat berilmeýär. Bir taraftan mescitleriň gurulşyna milyonlarça dollar harçlayan Türkmenistan, ikinci taraftan halkara guramalar tarapyndan din azatlygyny dowamly çäklendirmekde tankyd edilýär. 19 martda Amerikanyň Gorunmak sekretary Lloyd Austin Birleşen Ştatlaryň Germaniýadaky Ramstein harby bazasynda Ukrainanyň ýaranlarynyň duşsugyna ýol başçylyk edýär. Onuň dowamında Ukrainanyň ýaragly güýçlerini zerur bolan himayaty artdyrmagyň ýollary maslahat ediler. Bu aralykda Kiýew üçin möhüm 60 milliard dollarlyk harby himayat bukçasy Amerikanyň senatynda ilerlemändir. Ukrainanyň gorunma kabar toporunyň şeýle-de Ramstein formaty diýilip bilinýän her ay geçirilen bu duşsugy Ukrainany goldaýan 50 töwerek döwletiň wekilleri gatnaşýar. Bu aralykda Ukrainanyň gündogrunda Russiýanyň batwalyjylykly güýçleriniň ilerlemegine garşy durýan Kiýew güýçleriniň barhaý tilesen ýarag we okdary ýetmezçiliginden kösenýändigi bellenilýär. Bu Austin'in prostatysynda düwniňe garşy bejergi alanyndan soň dasar ýurda amala aşyrýan ilkinji sapary bolar. Pentagon onuň başlanykda onuň Ukraina babatynda berk durandygyny ynandyrjakdygyny aýtdy.
Sekretar Austin Ukrainadaky krizisi şeýle-de Birleşen Ştatlaryň ýaranlarynyň we hyzmatdaşlarynyň ýüzbe-ýüz bolýan dürli howpsuzlyk meselelerini maslahat etmek üçin ýene bir gezek tutuş dünýäden gorunlyk ministrleri we ýokary derejeli harby ýol başçylary çağırdy diýip Amerikanyň Ýewropadaky howa güýçleriniň metbuat gullugy azatlygy aýtdy. Amerikanyň 60 milyard dollarlyk himayet bukçasynyň wekiller öýünde saklanyp duran mahaly 10-njy martda Birleşen Ştatlar Ukraina üçin 300 milyon dollar möçberindäki bir gezeklik harby himayetini eglan etdi. Bu maliýe Pentagonyň sertnamalaryň üstü bilen taksitlan pullarynyň hasabyna bölünip berilýär diýip Birleşen Ştatlaryň milli howpsuzlyk boýunça maslahatçysy Jake Sullivan aýtdy. Ýewropanyň harby himayeti Ukrainanyň hem adam sany taýdan hem de artilleriýa toplary wagtynda üstün çykan düşmana garşy döwüşen güýçlerine juda möhüm bolup dur. 18 martda Ýewropanyň geňesi Ukrainanyň himayet beriş gaznasynyň döredilmegini oňlady we ol üçin 5 milyard euro göýberdi. Bu ağırlıkta Rusiýanyň güýçleri Ukrainanyň gündor tewitlerinde artilleriýa toplaryny ýagdyryp has köp adam ölümine sebäp bolýarlar. 19 martda Ukrainanyň gün ortasyndaky Harkiv tewitinde Rus darbalary sebäpli asudy ilatyň arasyndan 3 adam öldi. Bu barada regional häkim Aleksandr Prokudin ma'lum etdi we hüjümde köp gatly 2 tane ýaşaýçyny hem zeper ýetendigini sözüne goşdy. Şeýle-de 19 martda Donetsk tewitinde Rus darbalarynda bir adam helak boldy, başga da 5 ýaralandy. Bu barada tewitin häkimi Vadim Flyashkin Telegram kanalynda ma'lum etdi.